Bu toplumun gaz beton önümlerini öndüren kärhanasynyň umum tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylda 70 000 tonna gurulşuk garyny materiallaryny we 180 000 kub metr gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan büýük kärhanada iň kämil tehnolog enzamlar oturdulan. Kärhana çäge ýuwlayan gurulşuk garynlaryny, gaz beton bloklaryny, dikdegirmen we hek öndürýän bölümlerden ibaretdir. Guruy gurulşuk garynlaryny we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde ulanylýan çyýmallaryň aglagy ölegi öz döwletimizde öndürilýän önümlerden ibaretdir. Kärhanada dürli ölçekdäki gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurdumyzda giň gerimde ýaýlandyrylan gurulşuk meýdançylaryna ýygyderli uğradylýar. Bulardan başga da gaz beton bloklary hemde keramik plitalar üçin ýelim, daşky we içki guruntlama, gurulşuk garynysy, şeýle-de sepleri doldurýan garyny ýaly gurulşuk puda üçin zerur önümleriň bir näçe halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Kärhananyň agdyr işgärleri işlemäge, dähmet çekmäge, ul mümkinçilikler dörenýän üçin Türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadamyda we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.